Berqarar dowlatın täze ýamynyň galkynşy döwründe halkara paragatçylyk we ynanşmak ýalynda milli hususy ulgamda amalat sürýän işler häzir ýurt ösüşlerini öz boşlyk hemde münasip orun tutýar. Daşod welaýatyna da halal dähmet çeken telekeçilen we hususiýetçilen durmuşa geçirýän işleri ýürüýtü bellenmäge değişidir. Daşod welaýatynyň Şawat etrafyndaky Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan genç Harit nişanly arwany öndürmäge ýürütüleşdirilen balçylyk bilen meşgullanýan hususy kärhanasym şolaryň biridir. Ykdysadyýetyň döwlete değişi däl bölегinde arwany öndürmek ugruna zähmet çekýän adamlar insan saglygy üçin ingen ähmiýetli bolan bu önümleri öndürmäge we ýylaty götürilemäge döredilýän şertlerden diýsin hoşar bolýarlar. Genç Harit nişanly arwany öndürýän önümçilik kärhanasy 2016-njy ýylyň fevralynda döredildi. Häzir kärhananyň eşgullukçylary arwany öndürmek hemde olary göze gelewli owadan gaplarda ýylaty götürilemäň uly tejribesini topladylar. Önüme arasalamaga hemde öz aýratynlyklary boýunça gaplamaga, ähli şertlere döredilen kärhananyň önümlerinden alçylar hoşal bolýarlar. Kärhananyň dükanlaryna durly görnüşli balyň we bal önümleriniň bolmagy ýörüýti bellenmäge değişidir. Bu ýerde ýörüýti enjamlaryň durly görnüşleri we barlakhany hereket edýär. Munyň özi ýylaty ýetirleýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagyny öpçün edýär. Daşo şäherine daýhan bazaryna telekeçileriň we hususiýetçileriň önümlerini ýylaty ýetirmek üçin döredilen şertlere diýsin gowandyrjydyr. Hususy kärhananyň bu ýerde ýörüýti dükanynyň bardygyny bellemek gerek. Bu bolsa adamlara özür üçin zerur bolan baly hemde bal önümlerini saýlap almagy mümkinçilik berýär. Halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylynda welaýatyň balçylary öz öňlerine belent maksatlar goýup ýaşaýarlar. Bu maksat arwanyň has ýokary hili hemde bolmaçyny öndürmekden ibaretdir. Şu günlerki ihlasly zähmet bolsa ýylyň ýokary netijelere beslenjekdiginden habar berýär. Arwany öndürmek ugruna zähmet çekýän adamlar insan saglygy üçin ingen ähmiýetli bolan bu önümleri öndürmäge hemde ýylaty ködürlemäge döredilýän şertlerden diýsin hoşal bolýarlar. Hususy kärhananyň hünärmenleri eşemäge giň ýol açýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman Serdarmyda tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan edýärler.